Save Abdurrauf! Take an action! Owansanda 9 ýaşly çağanyň ogurlanmagy ýurdun özünde we daşary ýurtlarda etniki türkmenleriň arasynda gahar gazap döretdi. 11 dekabrda onlarça adam Washingtonda Owan ilçhanasynyň öňünde ýygnanyp alınıp gaçylan oglany boşatmakda Owan häkimetlerinden kömek sorady. 9 ýaşly Abdurrauf oktýabryň aýagynda Mazar-ı Şerif şäherinde mektebe barýarka näwelli söýüşçüler tarapyndan alınıp gaçyldy. Çağany alyp gaçanlar soňra en atasyndan $1,5 milyon pul talap etdiler. Talap edilýän pulu tapyp bilmedik maşgala polisiýa ýüz tutdy. Häkimetler alınıp gaçylan Abdurraufy boşatmak üçin çäre görýändiklerini aýdýarlar. Emma çağı hinit hem tapylmady. Alyp gaçanlar en atalaryna haýwat atýarlar we çağasynyň nähili gynalýandygyny görkezýän video iýerýärler. Mazar Şerifde yüzlerce adam, şolsanda beýleki etniki toparlaryň wekilleri her gün administrasiýanyň öňünde ýygnanyp çağany tapmak we boşatmak üçin tagyllalary talap edýärler. Washingtondaky türkmenleriň 11 dekabrda geçiren çäresinde olaryň ýanyna Owansanyň ilçhanasynyň 2 wekili, şolsanda siýasy geňeşçi Said Zabihullah Mahdiýar çykdy. Protestçiler Owan diplomatlaryna prezident Ashraf Gani üçin açyk hat gowşurdylar.